Salam Vatan TV YouTube kanalının mehriban tomoşaçılar. Bugün gözel paytaxtımız Aşgabat şäherini Türkmenistan'ın Sowda Sanat Edarasyny hemde Oğuzabad Hojalyk Jemgyýetiniň guramagyny ýurdumyzyň ykdysadiyetini, tehnologiýalary we innovasiýalary çekmek boýunça halkara forumy hemde sergisi geçirilýär. Biz hem bu serge Vatan media topory bolup gatnaşmany geldik. Sergide bir neçe daşar ýurt we yerlik kompaniýalar gatnaşyp, olar özleriniň edýän işleri bilen tanıştyrdylar. Şeýle hem sergiýiniň çäklerine innovasiýon taslamalaryň startup ýaşlaşy hem geçirilýär. All right, my name is Abraham Wonjung Kim, and I'm from BHI, which is located in South Korea. And our main job we do is we work in an energy industry where we make boilers and one of our main items called HRSG, which is an item that goes on to the gas power plant, which makes the gas power plant much more efficient and eco-friendly. So if you see over here, these are some products that we make from our company. And this is our brief history of our company. And this is one of the projects that we have done in Tanaji. Right. And yes, that's about it. Thank you. RIT – это немецкая компания. Основа работы – это резервные генераторы. Но спектр немножко шире. Компания RIT также поставляет аккумуляторные батареи для источников бесперебойного питания и оборудование для обслуживания этих аккумуляторных батарей. Кроме того, мы считаем необходимым обучать своих клиентов работе с этим оборудованием, чтобы они могли не просто обеспечить безопасность в случае отключения электрической энергии, но и сделать это максимально эффективно, не тратя лишних денег, то есть не тратя лишних ни одного маната. То есть и, соответственно, одна компания немецкая, российская и исследовательский маленький центр в Греции. То есть под маркой RIT это все объединено, и в принципе мы оказываем комплексные услуги именно в части бесперебойного питания. So my name is Zhuang Sudong, по-русски это меня Миша. I'm from China, and our company name is Huaxiang New Materials Technology. And this is our first time to come here. And thank you for your invitation to this country. This is our first time with our big pleasure. And we take the best product to this country. And we want to find clients here and to sell them. Of course, we want to establish good relationship with the clients here to build our beautiful countries. This is our main meaning. And secondly, we hope take our product, we can protect the environment, and now the environment is very important. And our material can protect here to keep this beautiful land.
Men Türkmenistanyň Ilmlar Akademiýasynyň Halkara Ilmy Tehnologiýalar Parkynyň Biotehnologiýalar Barlahanasynyň ilmi işgäri bolsan täç Taganow. Onha görüp durşuňyz ýaly bugun hem Türkmenistanyň Ilmlar Akademiýasynyň Halkara Ilmy Tehnologiýa Parkynda hem Türkmenistanyň Maýy Goýun Forumynyň we oň uğurdaş sergisiniň çäklerinde Türkmenistanyň ykdysadyýatyny ýokary tehnologiýalar we innovasiýalary çekmek boýunça halkara maslahaty we sergisi geçirilýär. Bu halkara maslahaty dünýäniň en çemme döwletlerinden belli guramalarynyň, kompaniýalarynyň wekilletleri gatnaşýar. Muňa mysal edip Russiýa Federasiýasynyň, Amerika Birleşen Ştatlarynyň, Birleşen Milletler Guramasynyň ösüş maksatnamasynyň, Koreýa, Hatay Halk Respublikasynyň we şoňa meňzeş bir näçe ösün döwletleriň wekilletleri gatnaşýar. Şeýle awraýly guramalaryň, şeýle awraýly kompaniýalaryň wekilletleriniň gatnaşýan sergisinde bize hem durmak meýser etdi. Şular ýaly awraýly sergileriň halkara ilmi tehnologiýalar parkynda geçirilmegi munyň özü hormatly prezidentimiziň bize edýän uly ynamynyň aýdyň subutnamasydyr. Anha görüşüňiz ýaly şu sergide men ýa belläp geçişim ýaly biotehnologiýalar barlahanasynyň hem sergiye gatnaşýar. Şo biotehnologiýalar barlahanamyzda alınıp barlayan işler umuman halkara ilmi tehnologiýalar parkynda alınıp barlayan ilmi işleriniň netijelerini dünýäň wekilletine görkezmäge hem bize uly mümkinçilikler berdi. Ýa-ni ýakynda hormatly prezidentimiz arkadaşlar gahrman serdarymyzyň Türkmenistanda biotehnologiýany toplumlaryň ösdürmegiň 2024-2028-nji ýyllar üçin döwlet maksatnamasyna gol çekildi. Onha şol döwlet maksatnamasynda görkezilýän bölümler boýunça hem biziň parkymyzyň öňünde, esasen biziň biotehnologiýalar barlahanamyzyň öňünde hem bir näçe wajyp meseleler durýar. Onha şo wajyp meseleleri durmuşa geçirmek, ilmi barlyk işlerini almak boýunça hem barlahanamyzda bir näçe ilmi amaly işler alınıp barylýar. Şol ilmi amaly işleriň netijesini ýa-ni belläp geçişimizde şu sergide hem görkezdik dünýä wekilletlerine hem tanıştyrdyk.